Hürmetli vatandaşlar, men şu gyssaly habary size ýetirjek bolan sebäbi şu gün Türkmenistan'a Türkmenawat vilayetine, Türkmenawat şäherine Gagarin ýanky etrawyna patlama bolup geçdi. Şöyle 40-njy aýyň 2-nji we 1-nji etajaryň ýanky panelleri ýykyldy. Ol patlama terroristik akt mı ya yönü özünün gaýarlymy belgisi ýok. Yönü gynansak da şo ýerde 4 adam öldü diýip maglumat bar. Maglumatlar ütkäpdi. Her wagtdan ýanky ine şu ýaly patlama boldy. Şul ardan çykan adamlaryň biýuguna, ardan çykan adamlaryň ýatan ýeri ýakdy bolsun. Men bir bellek kişi şakladym. Şu ýaly betbaçylyk bolunma Türkmenistanda ine rejim, şu diktator rejimi hiç wagt informasiýa bermeýär, gizliýär. Näçip hemme zatdan gorkýarlar. Hemme zatdan. Hakykatdan hem egerde hükümet bağ bolan bolsa, döwlet bağ bolan bolsa, onu ýanky press sekretary bolmaly. Ýanky MVD press sekretary, onun başga hükümetin, prezident Soветiň press sekretary bolup, şu ýagdaýlar boýunça çykyş etmeli, halkyma da informasiýany aýtmaly. Mysal üçin, MVD press sekretary aýtmaly, şu ýaly patlama boldy, şu terroristik akt mı ýa şu ýöne akt patlamasy häzir ýanky sledowatylar işläp ýatyr, biz size habar ýetirir diýip, ýanky bir halka aýtmaly informasiýa bar. Prezidentiň press sekretary aýtmaly, ine şu ýaly patlama boldy, polisiýa şäherler ýerine işläp gör, ýanky doktorlar Ministerstvo çözən situasiýa işleýär, ine gyssaly kömekler edilip dur halka, adamlara bir näçe foto, videolar görkezip adamlary ýa küşüşdirmeli. Buraya zat ýok Türkmenistan. Türkmenistan döwlet ýok. Türkmenistanyň döwlet bir adam üçin. Şunu diňe goramak üçin, şu informasiýany goraýarlar, şu adam goramak üçin adamlar birden galaýmasyn diýip. Şular realnyda gaty bir gowşok hükümetiň ýolbaşy gaty bir gowşok şu ýaly situasiýada näil alyp barmakdan bilen. Bunu biz saýlamyk, bu tele debatlar geçip ýanky tanqidlarda öz pozisiýasyny gorap, düşündirip adamlara ýanky ösmedi bilen okulatdyr. Şoň üçin beýik türkmen halkym şu ardan çykan adamlaryň ýatan ýerleri ýakdy bolsun, olaryň garyndaşlaryna Allah jan kuwat bersin. Bizim türkmen halkyma sizin bilen şu ýaly betbaççylykda bolar şu rejimde biz taýýar bolmaly. Allah gorasyň hemmemizi biz özümüz hereket edip özümüzi goraýmasak bu hökümetden hiç zat ýok. Häzir ine şu sebäpli serketler berkitler Alaytada Afganistan tarapynyň serketlerini güýçlendirdiler. Hem bizi çizişen situasiýa ýanky polislary, MHM-leri, prokuraturany berkitip ýanky rejim çizişen situasiýa etdiler. Biz hakykaty bilemdik Türkmenistanda hiç wagt. Gaty kyn bilmek. Käbir adamlar diýe ine siz munyň ýaly tasdiklanmady. Mümkin şu dogrudyrum. Onu diňe bir adam bilýär. Informasiýany gizliýär. Ine şu ýaly bu döwleti bir kanun dolandyrýar. Sebäbi bizim şu informasiýa almana hakymyz bar. Bizim şu hakymyzy, şu informasiýany hökümet berenok, hökümetiň ýolbaşçysy ruhsat edenok. Näçip negativny informasiýa. Sen şonu bileniň bilen adamlar öldü, bermeýäniň bilen. Berip boyun alıp adamlar küşüşdireniň bir adamyň öňüne arasy bolmagy bolýar. Şonuň üçin meniň pikirimçe şu hökümet bizi diňe betbaççylyk eder we onu gizläp ahir ýanky bir nokada baranna onu hemme zadyň üstü açylar. Hormatly vatandaşlar, men ýene bir aýtjakladım. Ine biz 8-nji iýulda protest görnýär. Ženewada Birleşen Milletler Guramasynyň adam hukugyny goraýan giňeşiň öňünde, şo geçirilýän General Assambleýanyň öňünde. Saat 14'te biz ýanky bizim vatanymyza we vatandaşlarymyza
protestda gatnaşmagy mümkinçilikleri diýär. Saat 14'te Paris vakti bilen ya da İstanbul vakti bilen 15:00'da Zoom açılar. Şu Zoom'da Zarina Ataeva, Ayağıylar Hareketi, aktivistler, adminler gatnaşarlar. Sizem isleýän ýurdunuzda bolsaňyz, isleýän ýerde bolsaňyz, şu protestde gatnaşyp bilersiňiz Zoom bilen. Men ýa-ni Ženewadan çykyş eder duran Zoom'dakylar Zoom'da çykyş eder duran. Her kim öz öýüne, ýerine şu protesti gollap biz fizik protesti bilen Zoom protesti ýa-ni birleşdirip umum protest eder. Ine şu ýa mümkinçilik bolan soň kimde kim şol Zoom protesti ve yerdäki şek protesta goşuljak bolsa, oturun ýerinizde goşup bilersiňiz. Oturun ýerde çykyş edip, ýa-ni öz pikirlerinizi aýdyp bilersiňiz. Ine şol hemme zatlar soň birleşme gurumy halkary gurumasyna uğradylar. Şonuň üçin sizi çağırýar şu protestde hemmeňizi İstanbul vakti bilen 15:00 ya da Russiýa vakti bilen 15:00, Ýewropa vakti bilen 14:00 ine kim gatnaşjak bolsa şuň ertir bizim aktivist çağdymyzda adminlere ýüzleniň, size sylkylary uğradylar, basarsyňyz we girersiňiz. Ol Zoom, açyk Zoom protest, istenlik partiýanyň ýolbaşçysy, istenen adam goşup biler. Sizin baryňyzy çağırýar. Şu Zoom protesti. 8-nji ýulda İstanbul vakti bilen 15:00 geçiriljek Zoom protesti. Ine ýene bilerek men sizin ünsüňizi çekýän Türkmenistanda partlama boldy. Bizim maglumatlar boýunça, bize gelen maglumatlar boýunça 4 adam aradan çykdy. Başga da mümkin bardyr. Häzir ýa-ni adamyň betbaççylykdaky ýagdaýlaryny göldük işler gidip dur. Şonuň üçin ardan çıkan adamlaryň yatan ýeri ýakty bolsun. Olaryň garnaşlaryna da Allahan, Hudajan kuwat bersin. Gaýdyp şolaya betbaççylyklar üstlerine barmasyn. Şonuň men öz efirimi utarýan. Hemmäňize köp minnetdarlyk bildirýän, bizi seredip, bizi gollap gelýän.